Hemeňde salam. Gelin biz bugün nemis tilinde presence, yani häzirki zaman ny öwreneli. Indi häzirki zaman nemis tilinde egerde bir näme waka şu wagt bolup duran bolsa-da, ýa-da günne gaýtalanýan bolsa-da, biz häzirki zaman ulanýar, ýagny presence ulanýar. Indi ýadyňyza düşendir at çalışmalary, personal pronomen we şu at çalışmalarynyň häzirki zamanda işligiň soňunda goşulan öz goşulmalary bar. Ýagny ich da menne du senne sy-ty işligiň ýerine goşar. Erziyes ýagny olaglan olgyz ol zatda ty goşulmasyny goşar işligiň ýerinden we bizde en goşulmasyny ty zizi ýagny syýlag bilen siz zi olur kiçik bilen olur en goşar. Indi şu üçüsi ýagny men sen olaglan olgyz ol zat ýani türkmen dilinde birlik san at çalışmalaryna ýerýär we biz siz we siz syýlagly olar bolsa köplik san at çalışmalaryna ýerýär. Şeýledämi? Ýalňyşmasam. Indi häzirki zamanny gelin bir işligi meselem getireli. Ýagny fragen soramak. Indi nemis dilinde hemme işligiň diýen ýaly, ýöne hemme däl, köp işligiň soňy en goşulmasy bilen goşulýar. Indi şu goşulmalarymyzy goşmak üçin, ýagny şu işligi häzirki zamana öwürmek üçin biz eni aýrýarys. Ve bize şu ýerde düýp işlik frag galýar. Indi şu fragy biz şu goşulmalary goşdyk. Biz häzirki zaman işligini ýasaýarys. Ýagny frag goşmak ýagny ich frage, men soraýaryn. Sy-ty du fragst, sen soraýarsyň. Ýagny sen du frage diýilme ýasaýar. Dunyň öz goşulmasy bar. Indi erziyes fragt olaglan olgyz ol zat soraýar. Wir fragen biz soraýarys, ihr fragt siz soraýarsyňyz. Sie hormat bilen siz olur soraýarlar. Indi islendik başga işlik şu en bilen gotorýarlar. Meselem wohnen, ýaşamak oňam en aýrýas we şu goşulmalarymyzy goşdyk. Häzirki zaman işligini ýasaýar. Lernen öwrenmek oňam edilýän kyýal en aýrýas we şu goşulmalarymyzy goşýar. Ýagny düýp söz lerni ona häzirki zaman işligini ýasaýar. Meselem kaufen, satyn almak. Indi ýani işlikleri biz goşak işlikleri we güýçli işliklere bölýäris we ýene-de näme diýilýär, bile goşulan işlikler hem bar. Ýöne bugün diňe şu iki işligimizi öwrenýär. Gelin nazırak olaryň üstüne durup geçeli. Ýagny schwache verben, goşak işlikler. Goşak işlikleri häzirki zamany nädip üýtgetýäris? Gelin şolaryň düzgünlerini seredeli. Ýagny egerde adaty şolar ýaly goşulmalary bolsa, onu ene ediliş üýtgeçimiz ýaly üýtgedýär. Ýöne käbir kadadan çykýan ýa-da öz düzgüni barlar, olary olaňysyny häzir durup geçýär. Indi ýagny birinji düzgünimiz. Egerde düýp işligiň soňunda, düýp işlik diýmek, ýagny şu eni aýramy soň, düýp işligiň soňunda doppel s, set ýa-da tc gelse, ýagny düýp işligimizde onu dudy, ýagny ikinji ýönkömäniň birlik sanynda diňete goşulmany goşýar. Syny goşmaýar, diňetini goşýar. Ýagny s gaçýar. Sebebi görşüňiz ýaly s berde ýetikmeke diýen. Indi Haysen ene berde bizi en aýyrdyk. Düýp işligimizde doppel s estet galy, ene estet. Indi üýtgeýe häzirki zamanda nähili? Ich heiße, du heißt, ýagny aýtjymy ýaly dudy ýöne t harpyny goşýar, s gaçýar. Ýagny heißen bu atlandyrylmak, ýagny ich heiße, meniň adym tampylany. Du heißt, seniň adyň, erziyes heißt, olaglanyň olgyzyň oldadyň ady, wir heißen, biziň adymyz, ihr heißt, sie heißen we olaryň adlary. Indi hassen bu ýygrenmek. Ýagny berde de iki s gelýär, ýagny doppel s şoň üçin dudy diňe harpyny goşýar.
Ich hasse, du hast, sie es hasst, wir hassen, ihr hasst, sie hassen. Ne reisen bu gezelenç etmek, seyahat etmek. Berde de ne düp sözümüzü, düp işlemimizi sıharpıva. Yani ich reise, du reist, yönükücü tanıştık. Sie es reist, wir reisen, ihr reist, sie reisen. Tanzen, dans etmek. Ich tanze, du tanzt. Sie es tanzt, wir tanzen. Ihr tanzt, sie tanzen. Yani eğer de ikinci dökünümüz eğer de düp işlemimizin sonu yani işlem özü değil düp işlemimizin sonu t harflerle götürse ya da mını da idgidar çekimsiz seslerle gelse mesela n 3 tane çekimsiz ses m atı yani 2 tane çekimsiz ses bilen gelse onna dudu erziyeste yani ikinci yönkömemizin birliginde, üçüncü yönkömemizin birliginde ve iyidi yani ikinci yönkömemizin köplügünde düp söz bilen koşulmanın ortasına harfi koşulýar. Arbeiten işlemek. Ich arbeite, men işleýärin, du arbeitest, sen işleýärsiň. Sie es arbeitet, sen olgyzy işleýär. Wir arbeiten, ihr arbeitet, sie arbeiten. Enne baden suwa düşmek. İş ýerden eseredin ve ýadymdan çykmady ýaly belledim. Ene berde işlikleri ýazdım, berde ýazmadym. Näme üçin? Sebebi hemişe diýen ýaly wir yani bizde ve sie sylagy ve sie olurdu. Koşulmanyň koşanymyzda ýagny edilşi öz işligiň özü bolýar. Yani baden şu işligiň özü hem baden. Yani soňra düşmek. Endi ich bade, du badest. Bad d harpine oturdy. D harpine ve şolaryň ortasynda goşuldy. Du badest yönükeçe sat eder. Sie es badet, wir baden, ihr badet, sie baden. Enne öffnen bu açmak. Ich öffne, du öffnest. Sie es öffnet. Ýadyňda düşýänler du da sıtı, sie es de yönükeci t goşasydy. Ýöne berde goşdygyny öffnest, öffnet. Wir öffnen, ihr öffnet. Yani berde de ihr yönükeci t diýipdik ýöne. Şeýle kadadan çykylýan ýa-da düzgün boýunça harpyny goşdyk we sie öffnen. Atmen işligimiz atmen bu dem almak. Ich atme men dem alýaryn, du atmest. Madan soň sie es atmet, wir atmen, ihr atmet, sie atmen. Ýene de bir düzgün ýa-da kadadan çykanlaryň biri ýani goşuk işliklerimizi şybaha baýarbandy. Köp gabat gelmeýän işlikler, ýani men diýdim köp işlik ene gotarýar, ýöne hemmesi däl. Ýani käbir işlikler elni ýa-da ele gotarýar. Gelin şolaryň meselemlerini ýani misallary seredip geçelim. Sammeln. Sammeln bu ýygnamak, toplamak. Ne görşüňiz ýaly ene gotarmaýar. Şoň üçin munyň üýtgeşini seredip geçelim. Ich sammle. Men toplaýaryn, men ýygnaýaryn. Du sammelst. Sie sammelt. Wir sammeln. Yani ünslerine son berde n yok. Sebebi ýa aýtdym, sie bilen wir-dy edilişliň özüne meňdi. Wir sammeln, ihr sammelt, sie sammeln. Edilişliň özü. Enne angeln balyk tutmak. Ich angle, du angelst. Sie es angelt, wir angeln, ihr angelt, sie angeln. Bastynyň bu eliň bilen bir zat ýasamak.
elişin. Inni ich bastle, du bastelst, erzes bastelt, wir basteln, ihr bastelt, sie basteln. Bügeln, ütüklemek. Bügle, ich bügle, du bügelst, erzes bügelt, wir bügeln, ihr bügelt, sie bügeln. Inni güçleştiklerimize geçeli, yani starka verben. Starka verben. Güçleştiklerimize birinci düzgünü, yani A harfimiz E öğürlüya, A, U, E, U öğürlüya, E, U öğürlünün neme okurşum yutkaya, oy diye kalya, O'muzum Ö öğürlüya. Indi öğürlüya nerede dinge ikinci yönkemenin birliginde ve üçüncü yönkemenin birliginde, yani du bilen erziyasta. Ana men şu yerde belledim. Indi birinci misalimiz, birinci misalimiz, yani stossen birinci işlemimiz. Stossen iteklemek. Ich stosse, men itekleyerin, du stöst. Sen itekleyersin, indi berde nemçin sıtı del, yönükeci tı. Yadınızda canı nemçin, du da sıtı del, yönükeci tı sebebi, indi berde estet geliyor. Yani qoşağışlıkta da aydık geçiptik. Estet, es, doppel S olsa, yönükeci du'muzda, yönükeci tı harfini qoşar. Erziyes stöst, wir stossen, ihr stost, sie stossen. Indi fahren, sürmek. Ich fahre, du fährst, amid evvel, du fährst, erziyes fährt, wir fahren, ihr fahrt, sie fahren. Indi schlafen, yatmak. Ich schlafe, du schläfst, erziyes schläft, wir schlafen, ihr schlaft, sie schlafen. Indi lafen bu yürümek, ılgımak. Berde yani A, U'nun E, U öğrülüşü. Ich laufe, du läufst, erziyes läuft, wir laufen, ihr lauft, sie laufen. Inni şu düzgünümüze geçeli hazır, inni yani düp işlemimizi E harfi bağırsa şol, ya İ'ye ya da İ'ye öğürlüye, yani İ'ye bu uzun İ. Bu da yedilişiyordaki yali duda ve erziyeste öğürlüye. Ana bulun bellak geçtim. Yani nehmen bu almak, ich nehme, du nimmst, erziyes nimmt, wir nehmen, ihr nehmt, sie nehmen. Indi geben vermek, ich gebe, du gibst, erziyes gibt, harfimiz I öğürlü. Wir geben, ihr gebt, sie geben. Essen, yemek. Harfimiz I harfine öğürlüyor. Yani ich esse, du isst, erziyes ist. Nemçin berde yönü du'a tığıştık. Bu da aydık geçimiz yani ikisi yani doppel S. Da du'a dine tığışardı. Wir essen, ihr esst, sie essen. Sehen, görmek. Ich sehe, du siehst, yani I öğürlü, uzun I. Du siehst, sen görüyorsun. Erziyes sieht, olan olğuyuz oldat görüyor. Wir sehen, biz görüyoruz. Ihr seht, siz görüyorsunuz. Sie, ulu bilen, fiile olan siz görüyorsunuz. Sie, kiçi bilen, olur görüyorlar. Inni bu düzgünlerimiz yani yankı qoşaq işliklerde kamingdaş. İşlikte, yani düp işlikte. T'de gutursa onu yerde, yani ikinci yönkemenin köplüğünde düp söz bilen qoşulmanın ortasına harfini qoşar. Yadınızda düşenirse şu çalışman qoşaq işliklerde biz du'da da erziyeste de i'de de qoşardık. Berde dine güçlü işlikte dine yerde qoşar harfini. Yani aynıladın çağırmak. Yani berde görüşünüz yani işlin özüm ütkoşuk. Yani lade ein. Ich lade ein. Men çağırıyorum. Du lädst ein. Harfimiz evvelü. Sen çağırıyorsunuz. Erziyes lädet.
Wir laden ein, ihr ladet ein, Sie laden ein. Halten بثقلمق tutmuk. Ich halte, du hältst. Yani A. Evoli. Erziyes hält, wir halten, ihr haltet. Sie halten. Lesen okumuk. Ich lese, du liest. Yani بولم يعني اس دوبلس اس تتنثن دودو دين التخربي اس قاتشا ديدك يعني قشل مثلا اس قاتشا فبعد ايام اس بار دو ليست ثنا قيارثن ارزيس ليست اول اغلن اول قيد اول ذا قيار Ja, met berdene. En gaat met ie oorli. Wir lesen, ihr lest, sie lesen. Ne wissen bu bilmek. إني شيرت أيضا في مكان ذات إيجار دفع تاعته يشلك كارفيون مثلا متاع قوش ليشلك لرلا قوشق يشلك لري طبعا لندر مقين إيجار دفع قوشق قيش ليشلك لر حيث دغن بلفن ذيالثة إنترنت جير يعنذ إنترنت مثلا مشتركة فايربن دي بيا يعنذ ذي ذا قوشق قوش ليشلك لرن سبيسان شقرب بريا ذي ثذ شيردو Olurum ütköşünü hem görüp bilýäňiz. Meselem şu ýerde wissen bilmek. Muň ütköşi kadadan çykan sözler bar da hemişe muň ütköşi şon ýaly kadadan çykan meselem ich weiß. Yani men bilýärin. Ich weiß del. Yani hemişe goşan goşulmamyz ýok berde. Ýöne köýje ich weiß men bilýärim. Du weißt yani sen bilýärsiň berde est bolan üçin ýöne köýje togoşdyk del we erziyeste de weiß yani erziyes weiß sen olaglan olgyz ol zat bilýär şu ýerde ich bilen erziyeste meňdeş bu düzgünlerimiz kadalanmaz diýel kadadan yani bu sözüň özü şeýle kadadan çykýan we wir wissen ihr wisst sie wissen. Şoň üçin islendik täze sözü, täze işlegi ilk bilen internetde görüň, şoň nähili ütköýänini. We ene şu ýerde bir meselem getirdim. Näme üçin şu internetde görüň diýänimin sebäbi şu ýerde lernen we lernen ýani öwrenmek. Şu ýerde harpy da ýene şu harpym iýe ýa-da öwrülmeýär. Ne ich lerne, men öwrenýärin, du lernst, sen öwrenýärsiň, lernt, yani erziyes lernt. Olaglan olgyz bolsa da öwrenýär, wir lernen, ihr lernt, sie lernen. Inni berde azrak sözlümleriň üstüne durup geçesimeli. Ýöne köýjek düşünjämiz bolar ýaly. Nädip şu häzirki zaman işlegi? Meselem Aussagezatz pozitiivne sözlemlerde ulanylýar. Verneinungssatz yani negativne sözlemlerde ulanylýar. Yani ýok edemok şol negativne sözlemlerde we Fragesatz yani soru sözlemlerde ulanylýarny ýöne köýje azajyk durup geçeli. Meselem du spielst gut Schach. Du spielst yani du spielst. Yani spielen oynamak sıtı goşulmamak goşulan şu aýdyp geçişimiz gali. Yani du spielst gut Schach. Sen gowy kuşt oýnaýarsyň. Şachmat kuşt oýnaýarsyň. Du spielst nicht Tennis. Yani sen tenis oýnamaýarsyň. Indi bu birinjimiz Aussagezatz yani pozitivne sözlem bolýar. Ikincimiz nicht ulananymyz üçin negativne sözlem bolýar. Indi spielst du Klavier. Sen pianino oýnaýarsyňmy? Yani Aussagesatzda pozitivne sözlemimizi dudan soň yani açılışmamızdan soň işligimiz ulanýar. Negativne sözlemimizi işlikden soň şo negativ berýän sözümüz ulanýar. Soragda işligimiz açılışmadan öňe geçdi. Spielst du oýnaýarsyňmy? Pianino oýnaýarsyňmy? Sen pianino oýnaýarsyňmy? Meselem spricht Deutsch. Ol oglun
Nemsili gürleýär. Aussagesetzt. Yani pozitiivne sözlem. Spricht nicht Englisch. Ol oglun İnglis dili gürlemeýär. İnglis dilinde gürlemeýär. Edil şu ýerdäki ýaly işlikden soň nicht ýagny negativ many berýän söze goşdyk we soragda işligimiz açalşmadan öňe geçdi. Spricht auch Französisch. Ol oglun fransuz dilini hem gürleýärmi? Ýa-da wir kochen oft zusammen. Biz köplünç bile nahar bişirýäris. Ýagny wir açalşmamyz kochen edil şo işliň özi gelýär diýipdim ýadyňyzda bolsa. Wir-de ene wir-de bilen en goşulýar. Inni wir kochen oft zusammen. Aussagesatz. Wir kochen heute nicht. Biz bugün bişirmeýäris. Kochen wir morgen Abend. İşlik öňe geçdi. Ertir akşam biz bişirýärismi? Nahar bişirýärismi? Bu pozitivne, negativne we sorag sözlemlerimiziň üstüne soňdurup geçeriz we şuňlukça häzirki zaman işligine düşünensiňiz diýip umyt edýärin. Köp sag bolun.